Gyzdyr. Ýanwaryň birine puly täze ýyl güni täze ýyldan soň bir gün soň aldym men. Nesip etsin dost. Sag bol dost. Bize-de Hudaý ýetirsin. Moýka gitjek bolýar. Nesip etsin. Kursda fara. Hawa. Iki burç ýitirli. Aha. Üçin edilen. Üç ýarymlyk. Tigirli şiroky. Aha. Garaj edilen. Diskada formula diýýän formula. Formula. Diska E E degme dost formula diýýär diska. Muňa seret içiniň salonyň koža salon. Mebelli mebelli. Ellerine gerekmi? Ha, içinden bilýän garratan ören o muny. Be. Mebelli salon. Aha. Buna bolan üçin. ha. Titanic avalon na wopşim mara. Gaçaý dost münmäý erkek. İki adam da erkek bolanokmy? Ýok. Berek Rus, berek Rus. Ha. Şiroky tigir bolan. Diska deýä. Aşağı degýär da bilen şoň üçin mündirmeli. 22-lik diýen diskasy. 22-lik bar, bu 23-lik ko. Şeýle mi? Bas dost. Ey dost. Aha. Gyz, gyzsana dost. Gyzsana mündirjek bolar. Ha, o huýe döwlet beýtme da o dostlar. Gyzsyn o bratçyk. Ha dost. Müneni şuna. Men hani meni startdyryn. Halal et. İnsan bir nomur maşyny bir Bez nomur. Bez nomur. Hakikan bez nomur. Nomur ala ok mintek. Bolýa binjek. Näme şona? Gazak erkekçe boýnuň al dost. Karina olmuş gowy. Dost. Ha. Ey. Janym. Karinadan düşdüm ben canım var ay hezil edeydi bu bundan bilmem ondan. Yoktu Ha, vallahi. bir sağa çıkar o da. Dur maňlaýyma sylaýyn, menem maňlaýyma sylaýyn bar. Maňlaýyňa syýma götüňe syýla. E münmesene siktirdi. Bol minsin. Men mündürem bak adam mündürem bak. Çynym aýtdan, çynym çynym. Dost, 100 dollar berjek ýekeje kuru gaýla, gaýrat et. Münüp göräýel şu zat. Dost. Benziniň Mun Dubaydan al Dubaydanmy? Neme? Şawara. Baýtal getirdi. Baýtal getirdi. E, Gaçaý dost. Alyň, geçen reýsingde senem getirdiň maşyny ýaly. E beýtmesene dost. o. Gazak mindim. Götüňe tükürür. Gazak mindim. E beýtmesene dost. o. Näle geçjeň amına. Wopşim dostlar, maşynyň gutly bolsun bara. Sag bol dost. Ýene killara dinle. Ýa moý, kakdyp barýan. Bu maşyny.